Mehriballar. Rowaşlan galkynyş Tosygarhanasynyň binýadyna şunun ýaly kalperlerinin elbetde ýokary derejeli ýyladyşkanalar üçin düşökçeleriň ýatalýanlygyny siz bilýärdiňizmi? Bilmeýän bolsaňyz başlayň. Mehriballar. Bu matalaryň tapawudy nämedir diýen bolsaňyz, ene Lokia Corp, ýani Lokia Corporation, Hindistanyň meşhur texnika tarapyndan dokalýan matalar, ene tüými dokalşy diýip götür başgaça. Gönden gözüňiň aldyna tutmam bolupdyr. Häzirki wagtda zykylygyny, munyň kelini özümiz bilelikde tiňlap bilýär we ýekeje ünfermel zadyňyz şu ýerde dokalşy, ýani Hytaýyň ýa beýleki dünýä ýurtlarynyň azyna maýlym, umumda beýleki dünýä ýurtlarynyň beýleki stanoklary şu kili ýerine ýetirip, şu kili görkezip bilmeýär. Sebäbi kapitallaryna çelli, hiç kili tökelenmeýänligini ene elbetde ölümçüligi dowamında özümiz tiňlap bilýär. Şu sebäpden bularyň kiline bir islenlik wagt anyk kepilge çykýar. Ene ölümçülik häzirki wagtda ýokary depkinne dowam edýär. Şu tiňlaýan elbetde şi mallaryňyzdan, materiallaryňyzdan bu yerde iki kattan varat bolan asortu umumy galynlygy iki bölünýär we has anyk görnüşde has tahkik materialy biz elle alma mümkinçiligimiz bar. Bu önümler ýurdumyzda ýyladyşkanalarda geňden ulanylmak bilen elbetde bir näçe ötüwli düşökçök minne ýere ýerleşdirilýär we ýazylýar. Eşiden deň bolmaz gören göz bilen ýemekler. Ýörüň şu purtotda ýyladyşkanany özümiz tiňladyň. Ene ýanky tiňlan önümüňiz bolsa mehriballar, şu giden meýdany, şu giden hektarlar tutýan ýyladyşkananyň aşagynda düşökçök minne peýda bolýar. Elbetde bu ýerde iş gyzgalanly öňümizdäki wagtlar, öňümizdäki ýyllarda dowam eder. Yasalan önümler, asosy düşökçeler ýarda. Şu görnüşde taýýar bolan rulallary biz bu ýere getirýäs we şu görnüşde ýazýar. Mesele şuňa diýýäli, ýokary kili bilen tapawlanýan bu ýerde ýerleşdirilen önümler elbetde siziň geljekki işiňizde has hem ýardamçy bolar diýip biz pikir etdik.